Oğul başta Kadir Huda, namartlara zar etmeğir. Sıynağında kılsan geda, nadanlarda har etmeğir. Sabrından mümin eyle, görüşme emin eyle. Pes pälimi zemin eyle, köňlüm hergiz dar etmeğir. Dağda däldir pikir küyüm, rahat eyle şatmy öýüm. Durlawır paýhas oýum, ýaz ýagşymy gar etmeğir. Topumyň göterjegin, karzym eýle butarjegim. Barlyň ber ýetirjegim, berge görge ýar etmeğir. Kanagat ber herki zatda, iki dünýä koyma wagtda. Ýaşat ötür ýagşy atda, dok öňünde, hey dok öňünde hor etmeğir. Amin diýsin perişteler.